Ir bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz İran Islam Respublikasyna tapar amala aşyrmak üçin paýtagtymyzyň halkara howa menzilne geldi. Bilşimi diýäli ýakyn goňşular şol sanna İran Islam Respublikasy bilen netijeli hyzmatdaşlygy hemme tarap bilen pogtulandyrmak, Gahrman Arkadagymyzyň başyna başlan we häzirki wagtda hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlükli durmuşa geçirilýän Türkmenistanyň daşary syýasatynyň ileri tutulýan orlarynyň biridir. Häzirki döwürde Türkmen İran gatnaşyklary hoşnýetli goňşuçylygyň, öýdary hormat goýmagyň we diň hukukly hyzmatdaşlygyň aýdyň nusgasy bolup durýar. Biraz wagtdan Gahrman Arkadagymyz Tehranyň Mehrabat halkara howa menziline geldi. Howa menziline Gahrman Arkadagymyzy İran Islam Respublikasynyň birinji vitse-prezidenti Muhammed Reza Aref hemde beýleki resmi adamlar mehirli garşyladylar. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz Sadavat toplumynyň Servistan köçüne geldi. Bir yerde Gahrman Arkadagymyzyň hemde İran Islam Respublikasynyň prezidenti Masud Pezeshkiýanyň arasynda ýokary derejedäki gepleşikler geçirildi. İran Islam Respublikasynyň prezidenti İranyň goňşy Türkmenistan bilen köpürli hyzmatdaşlyk ösdürmäge uly ähmiýet berilýänini bellädi. Hemde Gahrman Arkadagymyzyň şu gedekki taparynyň iki tarap bilen gatnaşyklary pogtalandyrmaga täze itergi berjekdigini anan bildirdi. Gahrman Arkadagymyz bildirilen mehmanförlük üçin minnetdarlygyny beýan edip, hoşnýetli goňşuçylyk we öýdary hormat goýmak görellerine esaslanýan Türkmen İran gatnaşyklarynyň häzirki ýokary derejesini kanagatdan bilen belledi. Hemde pursatdan peýdaranyp, hormatly prezidentimiziň İran Islam Respublikasynyň prezidentine iýeren mehirli salamly we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Goňşy ýurdun döwlet başlygy hormatly prezidentimize iň gowy arzuwlaryny beýan edip, köp ýyllyk iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň köpürli we işin käýfiýetini bellädi. Duşun başyna belenşýäli ýakyn goňşy ýurtlar bilen gatnaşyklary ösdürmek hemde pogtalandyrmak Türkmenistanyň oňyn bir taraplyk paragatçylyk söýjilik, hoşnýetli goňşulyk we giň halkara hyzmatdaşlyk ýörelgelerine esaslanýan daşary syýasy strategiýasynyň esasy urudur. Duşun başyna ýurtlarymyz hemde olaryň halklaryny hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryň birleşdirýänligi bellenildi. Midemiz erkislige dayanýan bir gatnaşyklar öýdary anançykly hemde diň hukukly hyzmatdaşlygy giňeltmäge ýardam berýär. Şonuň bilen baglykda söhbetdeşler şu gedekki duşun iki tarap bilen hyzmatdaşlygy mundan meýlekde pogtalandyrmak üçin agtybarly binýat bolup hyzmat etjekdigini anan bildirdiler. Duşun ahyryna Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz hemde İran Islam Respublikasynyň prezidenti iki döwletiň arasyndaky dost doganlyk gatnaşyklaryny Türkmen we İran halklarynyň bähwidini mundan meýlekde ogurlaryň giňerim boýunça ösdürmek üçin birlikde tagalla etmäge taýýardyklaryny tasdiklap, birik-birige iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Taparynyň şäherlerini Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz, Islam Şurasy Mejlisiniň başlygy Muhammed Bager Galibaw bilen duşdy. Islam Şurasy Mejlisiniň başlygy Türkmen halkynyň milli liderini İran topragyna mehirli bereklep, Gahrman Arkadagymyzyň şu gedekki taparynyň iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde ösdürmeginde möhüm ähmiýetini belledi. Gahrman Arkadagymyz Türkmen wekiliýetine bildirilen mehmanförlük üçin minnetdarlyk bildirip, iki tarap bilen görüşdi. Şeýlekem Awraýly halkara guramalarynyň çäklerini ýygyderli ösdürilýän döwletary dialogunyň häzirki ýokary derejesini belledi. Gahrman Arkadagymyz hemde İranyň kanun çykarjy edarasynyň ýol başly parlamentary hyzmatdaşlygyny döwletary gatnaşyklaryň möhüm bölegi höküminde bellep, parlamentarlaryň arasynda gatnaşyklary pogtalandyrmagyň, parlamentary dostluk toparlarynyň işini işleňleşdirmegiň hemde kanun çykarjylyk ulgamyna ýygyderli tejribe alşmagyň zerurdygyny bellediler. Munyň özi syýasy diplomatik hyzmatdaşlygyň netijeli guraly bolup hyzmat edýär. Söhbetdeşler Türkmen we İran halklarynyň baý medeni mirasyny gorap taklamaga hemde giňden wagt etmäge gönükdirilen birlikdäki medeni şäherleri geçirmegi dowam etmegiň möhümdigini bellediler. Duşun ahyryna Gahrman Arkadagymyz hemde Islam Şurasy Mejlisiniň ýol başly Türkmenistanyň we İranyň öýdary hormat goýmagy, diň hukuklygy esaslanýan hyzmatdaşlyga agrarlydyklaryny tasdiklap, birik-birige we iki ýurdun dostlukly halklaryna paragatçylyk, rawaşlyk hemde awadançylyk baradaky iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler.